Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Maldan şäheriniň ýaşaýjylary şu gün mart aýynyň 7-si, Remezan aýynyň 19-njy güni. Remezan aýynda tutýan orazalaryňyz, berýän sadakalaryňyz, tarawy namazlaryňyz we 5 wagt namazlaryňyz Allahyň dergahynda kabul bolsun. Hormatly dinleyijiler, eziz adamlar, şu gün Kılıç Mobile telefon dukanyna täze gelen 17 Pro Max mini telefonlary bilen sizi tanyş edeýin. 17 Pro Max mini içi Android bolupdya. Ak rengi, oranjy rengi, gök rengi. Bu da Huawei Pura 70 Pro'nun mini varianty. Mini ýahly şulaň mini. Ondan ama operator gel bulary ýakyndan tanyş edelim. Ynha hormatly dinleyijiler, iPhone 17 Pro Max mini şular ýaly korobkada gelýär. Zavodska gelin içini açyp raspakovka edeýin. Hormatly dinleyijiler, şular ýaly korobkadan ikinji korobkaya geçeceğiz. Korobkanyň içinde telefonuň özü gelýär. Şular ýaly telefonuň özü. Soň içindäki aksesuarlar şular ýaly ýüp gelýär. Telefona daklayan brelok. Ondan soň bir tarapy USB, bir tarapy Type-C USB kabeli gelýär we içinde şular ýaly çyholu bar. Özü çyholu. Aranlyny prozraçny çyhol we içinde manualy tapdasy we şular ýaly sim kartçyklaryň skrepkasy. Ondan ama hormatly dinleyijiler, telefonumyzda size tanyş edeýin. Şurada ýüzünde plyonka bolýar. Plionkasyny aýrýas. Ýüzünde ýene bir sam plionkasy bar. Şu gara zady prosto şu telefon basylmazlygy üçin goýulan plomba şu hormatly dinleyijiler. Bu zat aýrylýar, rezin. Basyp durýar hormatly dinleyijiler. Ynha şular iPhone, Apple'ın neme znagynda ýanýar telefon. Ynha daş görnüş edil 17 Pro Max'yň mini varianty. İçi Android hormatly dinleyijiler. Aşağında Type-C kolonkasy bar, mikrofonu bar. Ondan soň bärde kamera üçin bir knopka goýulan, öçürip ýakýan knopkasy, ýokarda ýene bir kolonka. Bärde bezuga goýýany, ses köpeltýäni we sim kart çykýany. Ýene latok hormatly dinleyijiler. 3 sany kamera, spiçka. Ynha hormatly dinleyijiler, telefonumyz ýandy, çal. İçi şular ýaly hormatly dinleyijiler, edil Android meri sistema Android. Ynha şular ýaly nastroyka, galereya, kalendar. İçinde programmalar var. Şu an Facebook, Google Go ve şu taýda App Store diýip dur, Play Market şu hormatly dinleyijiler. İçine girseňiz, içi Android bolan üçin Google account açyp, oturum açyp, içinden programma indirip bermeli. Imo gerekmi, TikTok gerekmi hormatly dinleyijiler. Programma işleýär. Nastroykasyny görkezem hormatly dinleyijiler. Nastroykasyny şular ýaly. Ähli dil bar şoň içinde. Rus ýazyk, türkmen ýazyk. Android 15 goýulypdyr ynha. Model 17 Pro Max. Bärde de şu an ingilisçe dur. Şu taýda saýlasaň 150den gowrak şu taýda dil bar hormatly dinleyijiler. Ynha ähli dil bar. Haýsy dilde ulanasyň gelse. Ondan başga hormatly dinleyijiler, munyň bärde pametini ýazýar içinde nastroykada. Tagrus ketdi. 512 GB diýär. Ýani hormatly dinleyijiler, bärde 4 GB zanyt diýýär. 512 GB ýokdur hormatly dinleyijiler, içinde bolsa ýa 32dir ýa 64 GB-dir. Muny barlap görmeli. Ýöne şunda SMS jaňlaşyp, SMS ähli neme funksiýa işleýär Android. Hormatly dinleyijiler, kime gerek bolsa şu Kılıç Mobile telefon dukanymyzda bardyr. Bu telefon esasine kimler ulanýar? Mektepde okuwçylar, 35 ýaşa içinde adamlar şunu ulanyp bilýär. Ekrany kiçi, şoň üçin klawiaturada ýazmagam biraz neme bolýar. 50 ýaşdan ýokary adamlar muny ýam ulanyp bilmeýär hormatly dinleyijiler. Ondan soň kamerasy bar bärde. Kamerany görkezýän size. Ynha kamerany düşürýär hormatly dinleyijiler. Suraty alýan. Suraty meselesiz alyp dur hormatly dinleyijiler. Ynha. Ondan soň eger şunda imoda bir bilen görüntü, videoda gürleşjek bolsa hormatly öňkü kamerasy selfie ynha. Ynha hormatly dinleyijiler, selfie kamera, mesele ýok, alyp dur. Arkaýyn görüntü gürleşibermeli. Elinde kiçik telefon. Hormatly dinleyijiler, mena şundan kiçi ekranly sensor telefon göremek hormatly, eger bar bolsa kommentariýada belläň, şundan kiçi sensor ekran telefon barmy dünýäde? Hormatly dinleyijiler, ynha
Bahasy gymmat däl hormatly dinleşler. 900 manat. Täze pulda 900 manat. Köne pulda 4,5 milyon bolýar hormatly dinleşler. Kime gerek bolsa ak renki var, oranjy renki var, gök renki var. Bu da Huawei Pura 70 Pro Max. Bu da Edison ýaly içi. İçi Edison'un ýaly Android'de işleýän. Hemme funksiýa Play Market'den iýinýär, hormatly dinleşler. Endi düşünmedik ýeriňiz bar bolsa kommentariýada belläň, paýlaşyň, repost ediň, kime gerek bolsa. Hoş, sag bolun.